Salam hormatly tamaşaçylar. Sizi yetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen tesirokdan gutlaýar. Gutlamak bilen biz size öz döredijlik taparymyz bilen Berkarar Sewda Merkeziniň 2-nji gatynda ýerleşýän MB restoranynda özümiziň täze gepleşigimiz bolan Atabatan lezzetleri gepleşigimiziň ilkinji sanyny düşürüp size ködürleýär. Size gyzykly bolar diýip umyt etýär. Bizden daşlaşmaň. Hormatly Atabatan YouTube kanalynyň tamaşaçylary, anha görüşüňiz ýaly biz MB restoranynyň konditor bölüminiň aşganasynda täze ýyl bayramçylygyny ýetip gelýär. Täze ýyl bayramçylygynda MB restoranyny nähil süýjülikler bilen garşylamakçy. Gelin bu barada baş konditor Röwşenden soraly. Salam Röwşen. Salam. Siz täze ýyl bayramçylygyna nähil tortlar taýýarlamakçy? Şuň bizim taýýarlajak tortlarymyz ýöre täze ýyl üçin, ýagny halkymyz üçin, müşterilerimiz üçin islebildiren tortlaryň biri meyveli tortlarımız var. Ondan yağdırlı şokoladlı tortlarımız var. Şokoladlı tortlarımız var. Şolar taýýarlamakçy. İlk haýsyndan başlamakçy? İlk meyveliden başlaýaryň. İlk meyveli tortumuzy taýýarlamak üçin ilk nämeler gerek? Yumurta, şeker, unumuz var. Ýöre şu tort süýjülik önümizde hil taýdan belli bolan Purac firma bilen işleşýäs. Türkmenistanda ilkinji Purac firma MB patisseriyamyzy ulant başladyk. Türkmenistanymyzda hil taýdan ören gowy bolan üçin. Haýsy ýurdun öňümi? Belgiýanyň öňümi. İlki bilen şu meyveli tortumuzy taýýarlamak üçin biskitimiz edýäs. Biskitimiz üçin 6 yumurta, 200 gram şeker, 300 gram un, 10 gram bazyrklytr ulan geçýäs. Purac firmasynyň ak kremi ören gaty ýeňil görünüşde bolan üçin halkymyz hasam meyveli tortlarynyň birini isleg bildirýär. Bu kremi taýýar görünüşde gelýär şu. Bu ýöre taýýar görünüşde gelýär. Ýagny uğur görünüşde gelýär. Biz bunu miksere alyp suw bilen bile garyp mikserde işledip çiğşirip kullanýas. Taýyn görünüşde bolýar. Halkymyz bu meyveli tortlaryny isleg bildirýän üçin ýeňil görünüşde bolan üçin köprägem meyveli tortlarımızı edýäs, ondan soň ýanky değişmeýärler. Şokoladly tortlarymyzy edýäs. Indi oşo klubnikamyzy goýýas. Tortun kremine diňe suw goşulýarmy ýa-da başga da goşulýar? Ýok, ýöre munyň ölçegine görä suw goşýas. Ýanky buğry görünüşde krem gelýär. Şo kremiň içine suw bilen garylyp günlük edilýär. Indi oşo üstüne şant kremimizden goýýas. Bulan ýanky değişmeýärler. Taýyn görünüşde gelýär. Purac firmamyzyň bu kremleri şant krem bolup gitýär. Bu kremleri özüňiz taýýarlanan şeýle taýýar gelen alsaňyz has gowy da şeýle. Has gowy bolýar. Hem bizim işçiligimizi biraz ýeňilleşdirýär. Bunun üstüne ýene ýanky değişmeýärler propitka siropyny berýäs. Propitka siropyňyz nämelerden dörýär? Şeker bilen suwdan. Tortumuz taýyn boldy. Ýanky içiniň kremi bilen meyvesini, klubnikalaryny goýduk. Indi gelin indi tortu smask edelim. Tortu smask etmek üçin taýyn ýanky değişmeýärler Puracyň şant kremini ulanýas. Bu süýt görünüşde bolýar. Bunu mikserde 4 minut urdurýar. Taýyn şeýle şant krem görünüşine gelýär. Gaty görünüşde bolýar. Bu kremleri ýurdumyzyň çäklerine tap bolýarmy ýa-da siz zakaz etdirýärmi? Şu wagt bizim kontraktymyza görä Purac firma bilen kontraktymyzda 1 ýylyň dowamında intek şu wagt ulant başladyk ýa-da ýakynda diýende. Nesipos täze ýyldan soň ýola goýmakçy bolýar satlygyda.
başına şöyle darak görünüşte oğlanlamak için, hem tekizlemek için şöyle bak görünüşte diyeceğiz. Tordumuzdan tayin oldu. Smanskası. Şimdi gelin afarmlayınız ne diyor. Köklerimizi şeyle buna yürütü köklerimizi ayrıtından taynayaz. Taşının ovudan beze için. Kökän düzümünde nemeler var? Kökän düzümünde olsa yumurtamız var, şekerimiz var, sonra styaşka var. Ravşan, ne için tortumuzun daşını yaşıl ettiniz? Yürütü təzə il davaralı, arça şekeyle meyvesi deyip yaşıllık bizim halkımız qoğur ya, bir de bizim baydamızın rengi yaşıl olan için yaşıllığı mani veriyor. Bizim tordumuzda şu manini vermek istedik. Yine de var yaşılın manisi var, yaşıl renk yaşayışın manisini anlatıyordu. Doğru. Şimdi olsa tordumuzun lentasından yaz. Bantik görünüş dedik. Yani halkımız mihmançılığı eden de Soğut hükümünde olsun deyip şu manida şeylere gittik. Lentamızı tank kolluk şeylere görünüştü. Şimdi olsa tordumuzun üstünün bezegini geçelim. Anka görüşme deyalik. Tortumuzun daşını bezek kolluk, indi üstünü bezemek. Awa. Indi üstümüz neylik göğönümlerle ne deyim? Üstünü göğönümlerimizin bezende klubnika bilen bezeyiz. Yani portakal, apelsin bilen bezebiliyiz. Ol öz isteğimize göre beze oluyor. Yönü hasam bizim maksadımız tordumuzu oğudan edip çıkarmak. Şunun için üstüne şu vaat klubnika koyuyoruz, apelsin koyuyoruz, kiwi koyuyoruz. Ondan sonra şu təziyeli bezekler bilen bezek koyuyoruz. Gelinde olsa tordumuzun bezeğine başlayalım onda. Ülkülen şeyle klubnikaları koyuyoruz. Şeylere koyuyoruz klubnikalarımızı. Yankı değişim yana. Kiwilerimizi koyuyoruz şeydir. Müşteriler öz isteklerine göre göğönümlerim sargayar mı? Müşteriler öz isteğine göre elbette saylayalar. Biz elbette müşterilerin isteğine göre işlemeli olacağız. Sebebi biz müşterileri hemişe kanaatlandırmak bizim borcumuz. Şeylere görünüş diyeceğiz. Yine tordumuza meyvelerini üstünün bezeğini tayin edip olduk. Üstünün meyvelerimizin üstüne yürüte ulanyan yankı değişmeyen Pratis firmanın jölesini ulanıyız. Olan hasım tordun yüzünü yalpaladıp oğudunluk 3 gün veriyor. Meyveli tordumuzun üstüne yankı jölyenin çağısı koyduk. Şimdi yürüte MB logotipli topperimizi koyacağız. Təziyil için deyip. Atavatan lezzeti gepleşigimizin tomoşaçylary, anha bizim birinci tortumuz taýýar boldy. Görüşüňiz ýaly tortumyzyň daşyny ýaşyl köpürçükler bilen bezedik. Üstüne orada göğönümleri, içinde de göğönümleri var. Ören oğudan. Birinci tortumuz meyveli tortumuz taýýar bol, ören ajaýyp. Indi ikinci tortumda başlaýalmy? Elbette başlayalım.
meyveli tordumuzu halkımızın istek bildirişi alıp, elbette yağgırını şokoladı tortlarımızda da istekleri öğrenken olan için gene şunu görkezayım ama halkımıza. Yankı kesişimizde alıp bisküvitimizi keseceğiz, şokoladını bisküvitimizi oluşturacağız. Onun içinde de yankı yumurta şekerimiz var, ondan sonra kakaomuz var, hazır kliflerimiz var. Ölçeği deň derecede. Ölçeği deň derecede olmalı elbette. Atavatan YouTube kanalının tamaşaçıları Rövşen häzir bir wada 2 tort taýýarlamakçy. Şeýleden? Gelin indi bir wada 2 tortu taýlan, ýanky diýişmeýärlik biri ýagyrdyň şokoladyny tortumuz, birem bolsa şokoladyny tortumuzun özü. Şonuň üçin ilkilen ýanky görkeş meyveli tortda görkeşmeýärlik üstüne profitkalaryny berýäs, ondan soň kremini çalýas. Ýörekde Purat firmamyzyň ýanky diýişmeýärlik, ondan soň tortumuzy aformlenýäsini edýäs. Profitkamızı berip bolduk. Indi Purat firmamızın şokoladyny görnüşdäki kremimiz. Şonu ulanýas içine. Ýanky kremimiz akdy bu şokoladyny. Bu şokoladyny. Elbette o bunun öz taýýar görnüşinde gelişi, bunun şokoladyny görnüşde gelişi bolýar. Buna ýanky ýaly değişmeýärlik şol ölçek islegimiziň ölçegimize göre suyumuzu, ýanky buğur görnüşdäki kremimizi ikisini bile mikserde işledip, çiğşirip, ondan soň ulanmana başlaýarys. Kremimiz çalp bolup, indi gelin ýanky Purat firmamızın Damla Drop şokolady bul. Damla Drop şokoladyny görnüşimize aşağı katı ve üst katına ikisine de şokolad koyacağız. Yağgırdın şokoladını tordumuzun olsa dine üst katını vereceğiz. Yağgırdın şokoladımızın aşağı katına olsa malina, klubnika, ondan sonra böğürsünü koyuyoruz. Adatça bu tortu ýasamak üçin näçe wagt gerek bolýar? Bisküvitin başlangıcımız bizim ilkinci bilen ýanky değişmeýärlik bisküvitinden başlaýas. Onun taýinlap ve etmesi, peçkede pişirmesi bilen jeme 1 saat wagtyny alýar. Ondan sonra 1 saatdan soň ýanky bisküvitimizi sobatmana goýas. Sobadanymyzda da azyndan bir 2 saat ýalap goýmaly bolýar. Bu tortumuz üçin ýanky değişmeýärlik bisküvitimiz taýinlamasy bilen kremimiz, ýagyrlarymyzy goýup torda aformlenýärmiz etmesi bilen hemme vitrina, ön haladinine çıkması bilen bir 4 saat, 5 saatimizi alýar wagtymyz. Tordumuzy hasam lezzetli etmesi üçin, yeňilrek görnüş bolmasy üçin hem ýanky değişmeýärlik şu şan kremimiz çalýas. Siz näçe ýyl ber bu käriňe ýetsiz? Men ýaşlykdan höwesim bar diýen ýaly da, sebäbi öýde gece medýady, dogany medýady.
12 ýyldan bäri şu kärde işleýän. Täze bayramçylygy münasibetli M1 restoranyň süýjülükler bölüminde ilkinji sanyny düşürýär. Ynha biz birinji tortymyz taýýar, ikinji tortymyzyň kremini çalýar. Tortyň kremini çalandan soň bezeglerini etýär. Üçüncü tortumuz şokoladlı tort. Üçüncü tortumuz o şokoladlı tort. Bunu smask edip taşının şanti kremini çalýas. Ondan sonra bir yarım saat ýaly холодильникde saklamaly. Taýýar bolandan soň. Soň çykaryp taşının ýanky şanti kremi biraz tapmaly. Ondan soň taşyna çykaryp afarynýarymyz edilýär. M1 tortlaryň süýjüliginiň sirleri näme? İçi sırları elbette özümüzün ihlas edip öz söýgümizi goşup eden işimizi höwes bilen etmek şeýle hem şu Pratus firmamyza önümlerini ulanýas. Olum iň hil taýdan gowy arasy bolan üçin şunu Adatça neçe gram şanti kremini ulanýar bir torta? Ölçegimiz bizim 10 adamlık ve 10 yaş adamlık tortlarımız var. 10 adamlık tortlarımızda 300 gram yağlık, 250-300 gram ortalığında şanti kremi ulanýar. Tortun taşına, bezegine giden şanti kremimiz. 10 yaş adamlık tortlarımızda olsa 400'e yakın gram şanti kremi gidiyor. Taşının smaskası taýýar boldy. Gelin indi bunu холодильникde koyup taşını gatyraýaly. Böyle. İkinci tortumuzu, yani meyveli şokoladlı tortumuzu холодильникden aldık. Üçüncü tortumuz taýýar bolunca, ikinci tortumuzun bedegine başladık. İkinci tortumuzun kremi taýýar, üçüncü tortumuz bolsa холодильникde saklamak üçin 1 saat goýmaly. Şoň üçin холодильnikde goýdyk. İkinci tortumuzun bedegine däýelim. İkinci tortumuzam täzeýil üçin bezegimizi edýäs. Ýanky değişmeýän şu Pratus firmanyň ak şokoladyny eredip ulanýas. Onuň daşyny şeýlere kahvenin üstüne koyup Yörüyte kağıydı bilen şeyle. Yörüyte kağıydı bilen yağlı kağıydı bilen ediyasın. Täze ýol bezegini ediyas. Bu daşyny näme üçin ulanýar? Şokoladyň daşyny lenta aýlaýas, döwülmezlik üçin ulanýas bunu. Şimdi taşının bezegini edip bolduk. Şimdi dine üstünün bezegini etmemiz galy. Ona bir şeyde koyup taşına yörek ýanky Pratus şanti kremimizi bezeg berip başlaýas. Yağgıdın şokoladın tortumuzun üstünün yağgıdılarını koyduk ve yankı değişmeyen şu MB topperimizi koyacağız. Üstünden birazdan azıcık sahın pudra bilen. Anha, ikinci tortumuz, yağgıdın tortumuz hem tayyar.
Halajenlikde tortumuzu koyduk, soğuttuk. Indi varsa bezeyine başlayız. Bezeyine başlamak için şokoladın tortumuzun üstüne Yurite Prats firmanın şokoladın sosu var. Şoko sosu. Şunu üstünden koyacağız. Yankı koyun şokoladımızın akya. Şimdi yankı koyup olandan sonra patstavka geçireceğiz. Soğusam tayar görünüşünde geliyor. Soğusam tayar görünüşünde geliyor. Onu dine kızdırıp ulanmağına tayin görünüşte gelen için şeydip kızdırıp ulanabiliyorsun. Şimdi tortumuzun bezeyine başlayacağız. Yani yankı aşağına yankı tayinler koyun şokoladımızı aylayız. Ovadanlığı için dekoratifini şeyler edip. Şimdi o tortumuzun üst bezeyine başlayalım. Yani şu üst bezeyine başladığımızda da Yurite tayinler koyun işleşlerimizle taylayan dekorlarımız var. Bantik görünüştü. Şolarımızı koyup çıkacağız. Öz galipleri var şuları var. Öz galipleri değil de lenta buna Yurite tayinler lenta koyacağız. Lenta bilen tayarlayan. Usul bunun özünün usulları var. Usullarına göre İstendik şeklini edip koyalım. İstendik şeklini edip ulanıp koyalım. Üçüncü tortumuzdan tayar. Ravşan, sizin tayarlanan tortlarınızı öğren acayip. Sağ olun. Elin tayarlayanız. Bir de şeyle tortlarda tayarlap vereniniz için, gorkadanınız için sağ olsun aytıyar. İşiniz bundan öylekleri vacarsın. Seyirlerinizden kutlu olsun. Yöretesilerin şeyle gelip bizleri bir restoranımızı halkımıza tanıtmak için gelip düşürümüz için sizlerin toplarınızı sağ olsun aydan. İşinizde üstünlük arzu ediyorum. Şu fırsattan faydalanıp halkımızın yetip gelen taziyeli bayramıyla tüysürümden kutlayan koy olurun canlar sağ, başlık olsun, maşkalı olacağında rızkalı bereket arzu verip olsun. Bir de vaktinizi ayırıp şeyle tortlar tayarlaşınız, gorkadanınız için size de sağ olun, taziyeliniz kutlu olsun, düşümlü olsun. Yeni yıllarda bundan beylek ösüşler yaran olsun. Atavatan YouTube kanalının tomaşaçıları. Anhaşının ulen bit Atavatan lezzetleri gepleşigimizin ilkinci sanını geçip kotarıyarız. Arası asmanımızın atını, parahat yeminimizin üstünü, ähliňiziň janyňyz sag, başyňyzdy tutýan tutumly işleriniz elmi damara wajasyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun.